Nesip etsin diň. Pälwanlygyň subut etdigini. Birinji janly baýragyna Kemal pälwan, Dudy pälwan, Atageldi pälwan, Gahryman pälwan, Gumalak pälwan, Jeýhun pälwan, Selim pälwan, Agajan pälwan, Aşok pälwan, Taňňyç pälwan, Şatlyk pälwan, Güýçmyrat pälwan. Bir janly baýragy bar şulaň. Geliň pälwanlar. Kursdaşlar üçin ýörite goýlan baýragy görüşüň. Geliň. Kakow pälwanyň goýan baýragyna Gahryman pälwan Görogludan, Kemal pälwan Ahaldan Tejenden, Kakow pälwan saňa bagyna toý bolsun mydama. Toýuňda aýtdyr goýan baýragyň. Ine Merdana berdim baýragyňy. Men Merdan. Şuna baýrak üçin. Ýa-ha adaglanan pälwana gel. Adaglanan pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Ola näme göreş tutup? Berekella, berekella. Kemal pälwan boldy. Kakowyň goýan baýragyna Kemal pälwan boldy adam. Adaglanan pälwanlar. Bir janly goýup otyrlar. Gel pälwan. Kemal pälwan, Dudy pälwan, Ataberdi pälwan, Gahryman pälwan, Emin pälwan, Agajan pälwan, Myrat pälwan, Taňňyç pälwan, Şatlyk Güýçmyrat. Baryber, baryber, kaçma. Ýa bu wara özüne spide edipdir toý eýesiniň özüne. Taýýar bol ýa aýt duna aýt duna. Kemal pälwan, Dudy pälwan göreşýär elleşýär. Atageldi gahryman göreşýär. Gumalak bilen Jeýhun göreşýär. Selim bilen Agajan göreşýär. Aşok bilen Taňňyç göreşýär. Gahryman pälwan boldy adamlar. Arasy. Gahryman pälwan boldy. Al gözüň aýdyň. Sen haýran bol. Bir jalla göreşýär, ýene berme maňa. Bir görüp berin diýdim. Bir görse diýip özi. Adama bir görüp berin tırmanmasa. Dört baý. Begiş pälwan aýdýar, gürleşip meň bilen gürleşip gör diýýär. Begiş pälwan. Bar gaýt ýanyna. Indi-de bir zat aýtjak diýýär, bar. Nurberdi pälwan. Göreş pälwanla bir jalla göreşeňiz. Göreş pälwanla. Waý. Berekella pälwan. Berekella. Mardan gelen pälwan boldy. Dalaşgär boldy janly baýragyna. Otur şaýda otur ýa boldy. Otur aşak otur. Otur aşak otur. Ady belli Mary welaýatynyň pälwany boldy. Türkmengaladan Ärsary türkmenlerinden. Adamlar biraz oturan diýýär adamlar, haýyşt edýär, göreliň zat diýýär. Jeýhun pälwan, Kumalak pälwan adamlar. Jeýhun göreş, Jeýhun oýna. Taňňyç pälwan. Taňňyç pälwan täze durmuşdan. Boldy olmy? Kommunadan garşydaşy. Tekeş pälwanyň agtygy. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Güýçmyrat pälwan, göreş. Göreş Ýynally, myhman pälwan, göreş. Berekella Dudy pälwan. Berekella. Berekella. Göreşiň pälwanlar, baýrak milli berýär, göreş. Ho! Ho! Göreş berekella. Myhman pälwan Kemal pälwan boldy. Adyny ýaz Allaş. Allaş. Sen dört baý aýtdyňmy? Gahryman göreş, myhman göreş. Recep näme göreşdi bular? Janly. Kruwy. Janly. Ýaňydan bilen tagtadan Serdar pälwany Agasy Baýram. 100 manat baýrak berýär, gel. Sakallar soňundan alsa allas, bulaşyk bolup gidiyor. Ýagşy. Janly baýraga dalaşgär pälwanyň biri. Tejenden gelen Kemal pälwan boldy adamlar. Gowa sakal bir-birden kawatyr alar. Finallar kän görüş. Berekella. Kumalak pälwan boldy adam. Kahraman göreş. Ýylaldan Şatlyk pälwan boldy. Berekella. Göreş. Ay gitme göreyim, gitme göreyim. Kalon kanun biraz çıkarsın adamla bırak. Ya. Bayramın bayrağı bayram. Götür kahraman. Götür mihman götür davay bol. Al yık al. Al. Pälwan, Mary welaýatyndan. Al. Pälwanly göreş. Kahraman pälwan boldy adamlar. Kahraman pälwan boldy. Kahraman boldy. Kahraman pälwan boldy. Bayram goýan baýragyny göreşýär. Serdar Pälwan Görogludan. Garşydaşy. Ýaşar Pälwan. Serdar Pälwan boldy Görogludan. Berekella al baýragyny. Owa, saklan göreş. Ne adamlar Altıkan Pälwan bir canla göreşýär. Kursdaşlary. Göreş pälwanlar, Kumalak pälwan. Ahaldan. Garzdan Şat pälwan Ýylaldan. Tawus serkerden. Berekella Kumalak pälwan boldy, ýanallaş. Mary, Mary welaýatynyň Mary welaýatynyň pälwany. Pälwan Kahraman pälwan Görogludan. Berekella. Razan pälwan boldy. Ay onu da bilmiyorum. Kemal Pehlivan. Tezenden Aşok Pehlivan. Kamulodan Türkeş Pehlivan'ın atını. Merdan. Hey Merdan. Merdan. Görüş pehlivanlar. Selim Pehlivan Mary welaýatyndan Türkmengalardan Seýitnazar Seýidowasyndan Ärsary Türkmenlerinden Döwran Pehliwanyň inisi adamlar. Gahryman Pehliwan Taýçyk Pehliwan ogly Görogludan Goç Pehliwanyň inisi Nur Pehliwanyň inisi. Göreş pehliwanlar ikisem ussat pehliwanlar ýurdumyzyň çempiony bolan birnäçe gezek. Göreş pehliwanlar Kemal Pehliwan. Tejenli Annamyrat Pehliwan şägirdi. Garşydaşy Aşok Pehliwan. Tirkeş Halypaň agtygy Berekella. Kemal Pehliwan boldy. Berekella pehliwanlar. Gahryman Pehliwan. Selim Pehliwan berekella. Vay be, aýdyk altdy. Mihman Pehliwan boldy. Mihman Pehliwan boldy, Mihman. Mihman. Selim Kumalak. Ne Kumalak Pehliwan geldi orta. Tejenden. Kumalak Pehliwan. Selim Pehliwan Mary welaýatyndan. welaýatyndan. Kemal Pälwan gel, aý suw içmäge zada gidendir. Myhman Pälwan üstün janly oýuna mynasyp bolýar. Aýdyň aýlawa çykýar finala. Soralan bijesi çykan pälwan finala çykýar. Kumalak pälwanyň baýragy bijesi çykdy. Berekella janly baýragyna dalaşgär bolduň inim. Kumalak pälwan. Göreşiň pälwana göreş. Indi muň yzyndan Allaş göreş saklaman näme göreş. Göreşiň pälwana göreş. Şatlyk. Göreş. Mary welaýatynyň pälwany Selim pälwan, Gardaş Kemal pälwan, Ahal welaýatyndan Tejenden adamlar. Haýsy janly baýraga dalaşgär bolýar. Finala çykdy adamlar. Tomaşa edeliň adamlar, synlalyň. Myrat agaň göreşi dowam edýär adamlar. Tejen, Tejenden. Şu göreşlerden soň kursdaşlary, agramlary ýeňilräk pälwanlar Sylap pälwan, Kakymyrat pälwan bilen göreşýär. Zehin pälwan bilen Serdar Tagta, Agajan pälwan bilen Azat pälwan, Döwletgeldi pälwan bilen Atabaýew. Bir janly baýragy bar Döwletli ojakdan. Kursdaşlary ýörite goýup otyr, agramlary kiçiräk pälwanlar eken şu. Şupoly boldum ne? Kina. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Tagta bilen Tuğan bilen kim bilen tuğ? Kıdırmy? Tagta Serdar. 20 manat baýragy gel. Tejen bilen Mary. Häzir gatyp durarlar. Al baýragymy al tuğa goýalım. Gelin. Atageldi bilen Atageldi bilen Gahryman pälwana Ana, Nurly Mary goýuyor baýrak. Mary, Mary. O pulun finalına ayrıl. Az çıkaracağız. Az çıkaracağız. Kumalak pälwan, gel kumalak. Final adamlar, canlı bayrak. Kahraman bilen ata geldi pälwana. Nur pälwan goýuyor. Arasını al yastar o. Arasını al. Görürsün kızı kaçıyor o. Kumalak pälwan bilen. Ya Mary welaýatynyň pälwany. Gel. Final adamlar, final. Kahraman pälwan orta gel, kahraman pälwan. Atageldi pälwan. Gel. Bir udara bir telefon diye, bir göreşe. 100 manat diye, ha 100 manat diye. Bak. Nur koyuyor, nur. Göreşin pälwanlar. Ýegeni bäşim bir telefon goýuyor diye. Kemal Pälwan Edil Pälwan Ilalli bir telefon goýuyor diye. Aynı araç Boldu da yine de de. Görüş. Böyle görüştüm. Bäşim goýuyor. Toýuny aýtsyn bäşim. Görüşün pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Kiçiler gelmez diýip aýtsana. Ýaňky adam bolan ýaňky Janly baýraga adam bolan pälwana gel, Sylar pälwan. Kakamyrat pälwan. Jeýhun pälwan. Zehin pälwan, Serdar pälwan. Agajan pälwan, Azat pälwan. Döwletgeldi pälwan, Atabaý Akguş. Kursdaşlar üçin goýýar. Ýeňil agramdaky pälwanlar eken şular. Hadi götür götür pehlivan götür. Çatyşly bolmaly, Şaýyl daga. Şaýyl daga. Berekella. Tugan pälwan boldy. Gyzyl işden. Tugan pälwan özüni pälwan subut etdi. 2000-nji ýylda doglan pälwan. Öz agramynda gowy göreşip ýören pälwanlaryň biri. Okuwçylaryň arasynda kän gezek çempion bolan Kemal pälwan. Tejenden Eziz pälwan, Ýylanly sag Çerkezden adamlar. Ikisem owadan göreşen, türkmen göreşine bezeg berýän pälwanlar şu. Göreş pälwany. Sylap pälwan, Kakymyrat pälwan, Zehin pälwan, Serdar pälwan, Agajan pälwan, Azat pälwan, Döwletgeldi pälwan, Atabaý Pälwanlar göreş. Ada bolan pälwanlar. Sylap pälwan Kakamyrat bilen elleşen, Zehin pälwan Serdar bilen elleşen, Agajan pälwan Azat bilen elleşen, Döwletgeldi pälwan Atabaýew bilen elleşen. Gel çatrak gelin. Aýdyp durýar şu wagt adyňyz çykdy, elleş elleşiň. Hany at çykar. Sylap Kakamyrat. Geç. Ondan çatrak bolanda göreşlerimiz kän. Finalda bolar bu. Kahraman pälwan boldy adam. Kahraman pälwan boldy. Berekella kahraman pälwan. Berekella. Kemal pälwan, Eziz pälwan. Kemal pälwan boldy adamlar. Akymyň goýun. Telefon baýragyna mynasyp boldy. Geliver, kalanından tut. Ha, bäşim, bäşim goýdy bagyşlar. Bäşim goýun baýragyna telefon. Muhammed Han bir patiýaň bar. Görüşün pälwanlar, görüş. Mary welaýatynyň pälwany. Selim pälwan. Garşydaşy Kumalak pälwan. Bir jalla görüşýän pälwanlar. Täze durmuşdan Akamyrat pälwan. Garşydaşy Sylat pälwan. Balkan welaýatyndan. Kakmuş pälwan, Serdar pälwan boldy. Kakmuş pälwan Türkmenistandan. Mary welaýatynyň pälwany. Döwletgeldi pälwan. Bir jalla göreşýäňiz pälwanlar. Yürü. Görüş pälwan, siz näme etdiňiz? Görüş. Bu görüş, şaltırak görüş. Hadi götür götür götür. Bol pehlivan götür. Görüş. O canlı canlı. Bol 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 bol. Çakan bol çakan. Mary welaýatynyň pälwany bilen Ahal welaýatynyň pälwany görüşýär adamlar. Berekella, Tuhan pälwan boldy adamlar. Gyzyl güýçden. Berekella pälwan. Mary welaýatynyň pälwany boldy. Selim pälwan. Berekella. Galdyrdım. Men nastreniýam galdyryn göreşe. Mesele ýok. Baý Muhammet. Žalyny getir. El bar, el döwük mugallym. Azim bilen Selimiň zakazy bar 100 manat. Suhana baýrak berin ýa hyşam baýrak. Özüm bilmez, özüm benim Atabaýew. Özüm bilmez. Hakkı özüm bilmez. Gel gel zakaz görüş. Azim pälwan. Bäşim oýun baýragyna görüşýäňiz. 100 manat baýrak berýär Bäşim. Azim pälwan adamlar, Ýylaly sowuş şertlerden. Selim pälwan Türkmen galan, Seýitnazar Seýitowa obasyndan. Türkmen galaly pälwan. Bäşimiň oýun. 100 manadyna göreşýär. Bäşim toýuňda gaýtsyn. Saňa da Hudaý etdir şuny ýaly toý bermek. Allajan. Hawa. Ene göreş dura. Saklan. Ey yak soy yerle vur aylak aylakını da gayret ettin vurmadan. Yak soy Kim oldu? Atabaýew. Atabayev oldu. Allah yaz, Allah. Atabayev özünün pehlivanını sudetti adamlar. Türkmenistan'dan şul oğlun. Pespel oğlun. O uğraşan oğlun birisi. Ay tanımayan bağdaysın lan. Ali Pehlivan. Siyah pehlivan adamı. Konuşma adam. Konuş. Bak gör aşağı oturma. Zalim ayla final edip bir koruldu şun tuvak. Bolmadı yan karoli. Final cennet bir korul. Oo, şahit. Konuş pehlivanı konuş. Görüş Azim, çekinme, görüş. Adam! Berekella pehlivanlar, berekella. Görüş pehlivan, görüş. Ahal vilayetinin, Mary vilayetinin pehlivanı Türkmen Galadan. Sirat pehlivan bilen Azim pehlivanın görüşü görüyor. Azim pehlivan oldu. Bäşim oyun bayrağını Azim pehlivan özünün pehlivanın kudretli adamlar. Kutlayın şunu adamlar. Berekella. Gözüň aýdyn. Canlı bayrağına münasip oldu. Tuğhan pehlivan, Serdar pehlivan. Karışıklar Tuğhan pehlivan. Kızıl işten. Öz ağrını kovuruşun pehlivanlığın birisi adamı. Serdar pehlivan, böyle olsun. Yekte okusun arasında. Kıraçaylık şempiyon olan pehlivan adamı. İkinci canlı aile olsun. Canlı bayrağını görüşüyoruz, pehlivanlık görüşün. Köroğlu'dan Azat Pehlivan, Türkmenistan'dan Kakkuş Pehlivan. Görüşün pehlivan. Oldu mu? Selim bilen Ağazan'ı 50 manat. Ýylalda Agajan. 50 manat baýrak berýär. Kim berýär baýrak? Begiş pälwan berýär. Başga o bilýän Agajan pälwan Ýylanly Selim bilen. Aý şu toýda getirmedilermi? Başga ýok Selim myhmanlar. Ýok ýok. Aý bäri getir ol Festiwal. Ha öýde bolmaly o zelentrada. Ýa kyn çalyş geldilermi? Beh. Saat görelim. Agajan pälwan, Selim pälwan bir göreşip berseňizde. Bolýar, jaňat görelim. Gel Ağacan gel. Kimi? Ağacan, o göreşip ağacan. Gel lan gel. Tuğan oynama. O ne geldi canım ben sana geldi. Şu sen aradan elinde o. Ağacan bile Selim eder mi? Ağacan, ağacan. Yılanlı. Aý näme etdiňiz? Aldyňyzmy? Selim pälwan, Mary welaýatynyň pälwany bilen Toýda däldir o. Ýylaldan Ağacan pälwan göreşi, Begişiň oýun 50 manatına göreşi. Begiş pälwan toýuny aýsyn. Devam kabinine toý olsun. Şahsyň nomeri bardyr, jaň atyň şony, belki ugratma. Şahsa jaň atyň. Göreş pälwany özüňiz ýoraňyz daňşyňyz. Ikel orýan, ýekel orýan. Ugratdym ha, o video alyp men ýagşy. Kakkuş pälwan boldy. Kakkuş pälwan, Allaş. Gel awal Allaş. Final edin. Canlı canlı. Final edin. Gel gel. Gel. Kayan kaptanla pälwana gel de. Tuğan ortaya gel. Pälwan gel altına. Tuğan ortaya gel. Ne mi gelen nereye ulan? Burada bakalım. Selim Beykoz, Selim. Ay Selim. Selim. Gel gari Tuğan. Konuş pälwanla konuş. Allah Selim Beykoz. Tanışdyňmy? Şu tepkirelim gerek diýip. Tepkirelim gerek diýip. Ağacan pälwan boldy. Tepkirelim. Şundan bayramlı ağacan pälwan boldy adamlar. Zelente öýde bar diýen, zelenteni tepkirelim diýip. Berekella pälwan. Täze durmuşda Kakymyrat pälwan adamlar. Nereden koyun? Sallı yola. Barışkay oluyor. Haydi kan pälwan finale çıktı. Garşydaşy belli Suhan pälwan. Karşıdaşı belli oldu. Kızıl işten Tuğhan pälwan. Belli mi? Ha. Tuğan'a bayrak vermeli. Tuğhan'a bayrak vermeli o. Ya bileceğiz. Vur verdi. Vur verdi. Bana da kaydın. Gel Adim. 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 Rahman. Koruyor. Konuş konuş. Kakkuş pälwan boldy gel. Suhan pälwan gel jemläli şuny gel. Ýa suwa oglanlar geliň. Ýa uly pälwanlar, göreşip ýykylan pälwanlar geldi adamlar. Balasyny goýan Nurberdiň goýan baýragyna göreşýär adamlar. Allaş pälwan, Makaş pälwan, Bezirgen pälwan, Jeýhun pälwan, Myrat pälwan, Güýçmyrat pälwan, Gelç pälwan, Ýet pälwan boldy dämi? Haýsy ýeke janly alýadyr? Finaly şu. Ikinji janlyň finaly. Agajan. Bezirgen bu. Şageldi. Makaş bar. Äý bolýa şu gelip durlar-a galan görüşjek däldir elinden tutup çaga çaga görüşip bolmamy? Ikinji janly finaly. Boldumy? Sekizdemi? Sen özüň goýberjekmi ýa goýbereýinmi? Suwa. Salyp salyp goýbereýin bijä zat gerek däl. Gel senem. Ha ha. Kes myhmanlar bir tarafa geç. Iki myhman, üç myhman. Ýene kim bar? Kes. Hawa geç. Dört dört boldy şonda. Ey bija diýip durmaly. Wagt alýaryn. Birinji gezek görüşäýe. Kakkuş pälwan boldy adamlar. Şükür. Murat agam. Janly baýragyna, ikinji janly baýragyna Türkmenistandan gelen Kakkuş pälwan boldy adamlar. Bir toýuň gutly. Sag boluň. Murat aga toýlaryň bolsun. Ýaşlar bagt bolsun Allajan şuny ýapyň. Nesip etsin diýen baýram dowamly bolsun. Şageldi bilen Bedirgen göreşe aýryl. Geldiş bilen Jeýhun göreşe aýryl. Senem nola galýaň. Ýa o bu Şageldi bar ha. Ha çatdym eýýäm. Öylemi? Boldy. Bar otur. Aý ne ber bulam berdim. Aý bolýa berber aldy agam bir pälwan finala çykdy. Alamet. Finala çykmam gyny. Nurberdi, Nurberdi. Tutuberelim halypa. Halypa. Tutuberelim. Tut tut. Ýaş oglan adamlar Agajan pälwan öz islegi boýunça neşi Myratjan pälwan bilen göreşdi bu adamlar. Bolduňmy? Şuna göz öňünde tutmaly şu pälwan Agajan pälwan. Myratjan pälwan ýerli pälwan. Şageldi. Güýçmyrat pälwan Allamyrat pälwanyň ýanyndaky Allaş pälwan Köneürgençden adamlar. Gelç pälwan kim bilen göreşýär gelç. Jeýhun pälwan bilen göreşen galdyňmy şaýy? Akaşmy? Bezirgen. Bezirgen pälwan, Şagat pälwan göreşýär. Nurberdi. Nurberdiň goýan baýragyna, dasturbaragyna göreşýär. Öýlenen ýigidiň daýysy Saparyň adyndan 50 manat baýrak berýär Gumalak bilen Akga. Gel çakgan geliň. Çakgan göreşip galyň gel. Gel. Baýragy. Gel. Bolýa Rahman Rahman bilen Azima. Gurbanmuhammediň Gurbanbaý agaň ogly Merdan goýýar. Gel, 100 manat baýrak goýýar. Gumalak pälwan, gel 50 manat baýragyňyz bar, gel orta. Gumalak pälwan. Ady agzalan pälwanlar tizräk gelmegiňi haýyşt edýäs. Göreşlerimiz kän. Rahman bilen Azim hem gelsin. Rahman bilen Azim pälwan. Gel. Merdanyň goýan baýragyna-da gel ýaňky. Ady agzalan. Rahym bilen Azim Merdanyň goýan baýragyna gel bäsleşmäge gel. Soň ýatdan çyk gidýär pälwanlar. Göreş galyň aýdylan wagt. Gel pälwanlar. Geliň çaltrak. Göreş pälwanlar. Şageldi pälwan Ýylanlydan, Bedirgen pälwan Şamahydan adamlar. Babasy baýragy göreşýär. Rahman bilen Azim orta geliň. Rahman bilen Azim. Güýçmyrat pälwan Allaş pälwan. Baryber Allaş päleme Güýçmyrat pälwan. Soňuna çenli et emeliň soňuna çenli ýarym ýarty etme. Allaş pälwan boldy. Kostýuma dalaşgär bolup bardy. Şu dört baýagy al ýa zakaz men almaýan şoň ýanyna baryň men almaýan. Ýa özüň zakaz öz şol al. Rahim Lazim gelen çakarrak. Azim. Hormat edilip du adyňyz çykdy gelen pälwanlar. Gel pälwanlar. Azim. Rahim pälwan gel. Rahman. Şabat pälwan boldy. Otur gitmän final edip görüşdireli. Finaldan soň görüşüp berjek diýen adam. Awa zakaz etmäň diýen. Eý zorlap çykaryp bolmaýar ony. Etjek däl diýip otyryn. Şu Azim bilen Rahmanyň ady tutulan bolsa, haýsyň gelseňem gel orta. Finalym bar, öýlän toýum bar, oňa meň dostady goýuň. Azim! Azim! Gel orta! Gel orta! Rahman! Gel orta göreşen bolun, gel! Gel pälwanly gel! Azim pälwan gel! Göreş pälwan! Berekella Gumulak pälwan boldy. Şu taýda görüşiň gel. Ada agzalaryndan gelmeli. Myrry pälwan Sawş Çerkezden. Sawş Çerkeziň nebereleri. Ýatyr ýalňyş. Kemal gel Kemal. Näme garaşa galan ýerim bar. Boldy. Muratjan bolduňmy? 60 bolduňmy? E? Hany. Bol Murat. Hany Muratjan ýa-da bakan bir gör. Çepbe al çepbe. Çepbe al Murat çepbe. Atdaş göterip bilseň aýlap bilýäň. Özüm aýlanmak. Mehmet Çerkeziň baýragy 100 manat. Hydyr, Agajan, Suhan, Ýene ýerli pälwandan bir pälwan alaýly. He? Ýene ýerli. Ýerli oglan. Kim? Atabaýew, Kakkoş, gel. Atabaýew. Atabaýew gel. Atabaýew, Kakguş, Suhan pälwan, Hydyr pälwan, Agajan pälwan, Mehmet Çirkediň goýan baýragyna göreşýär. 100 manat. Ogly, bilen, bilen, ogly. Oglunyň goýan baýragyna göreşýär. Toýuň köp bolsun Mehmet Çirkesiň ogly. Dädemem bir türkmen göreşiň muşdagydy. Kän baýraklar goýýardy toýlarda. Goýberme, goýberme. Goýberme. Hem göreşsek mi atlar ya? Göreş pälwanla göreş pälwanla. Atlar şimdi yine başka birine alıyor. Ceyhun nirede Ceyhun? Ceyhun al Ceyhun. Ceyhun. Ha Ceyhun. Kal Murat bilen kal. Göreş pälwanla göreş. Babasynyň goýan baýragyna göreşýäňiz. Nurberdi şahyryň goýan adyna. Murat Ejesiniň baýragyna göreşýär. Murat pälwan. Ýylanly savaş serkezden Kemal pälwan. Ceyhun kuşaktan. Tejenden Annamyrat pälwanyň şägirdi. Annagara lakam bilen tanalýan pälwanyň şägirdi. Guşakly göreş we alyş göreşinden hem dünýäň çempiony Murat şuny ýyksaň şu kemerini saňa alyp berýän. İkiniz alasınız olur. Göreş pälwanly göreş. Berekella pälwanly. Şageldi pälwan, Makaş pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Berekella. Kemal pälwan boldy. Ejesiniň goýan baýragyna Kemal pälwan boldy adamlar. Berekella pälwan. Gowy göreşiň bar eken tüweleme. Rama üstünlik inim. Göreşik, göreşik. Haydi göreşik. Berekella Muratcan pälwan boldy. Finale çykdy adam. Kasum finale çykdyň Murat inim. Gel otur. Gel otur. Otur Murat sen inim malades tüweleme. Gowy göreş görkezdiň. Gaýtadan göreşe armanly pälwan gel. Murat pälwan al dynjyňy, sarf etdiň göreşe güýjüňi. Otur aşağı. Nol navat hurma goýup çay demläp bereýin Murat. Göreş pälwanlar, göreş. Göreş. Berekella pälwan. Tüweleme berekay göze gözüne. Pälwanlar. Pälwan, pälwan. Göreş, göreş. Atabaýew. Berekella pälwanly göreş. Kemal pälwan Tejenden, Murat pälwan Ýylaldan. Göreşiň pälwanly göreş. Kele göreşe pälwanlar göreş. Sen ussat pälwanlar adamlar. pälwanlar göreş. Ine orta agramda ýurdumyzda belli pälwanlar şular adamlar. Myrat pälwan Ýylanly Sawçy Çerkezden, Kemal pälwan Tejenden adamlar. Iň owadan öz göreşi bilen Iliň içinde, halkyň içinde özüni tanadan pälwanlar şul adamlar. Berekella, göreş pälwanlar, berekella. Kemal pälwan boldy Tejenden. Berekella pälwan. Götermek emelini ýerine ýetirdiň inim, berekella. Finalda göreşiň çaltrak, göreş. Ýene bir kostumala aýdyksa, Myrat pälwan garaşyp otyr size pälwanlar. Kostum jalbyryň finalyna, babasy baýragyna. Mynasyp bolmak üçin göreşýäňiz pälwanlar. Şu göreşlerden soň pälwanlar ýaňky ikinji göreş, ikinji mala göreşip, 70-90 kilo aralygynda göreşen pälwanlyk, ýykylan pälwanlar orta gelmeli, taýýar bolmaly. 70-90 kilo aralyga göreşip, Ýykylan pälwanlar orta gelmeli. Finaldan başgasy. Orta-da wagtynda gelmeseňiz soň almaýas. Soň öýke-kinede oturmaň. Garaşmaga wagtymyz ýok. Hydyr pälwan boldy adamlar. Mehmet Çirkediň oglunyň goýan baýragyna Görogludan gelen Hydyr pälwan boldy adamlar. Berekella inim, gözüň aýdyň. Iljan, goýan baýragyň toýuňa aýtsyn Iljan. Kiçikler çykarma, kiçikler çykarma. Kiçikler çykarma. Görüş pälwanlar. Munduňyz azaldy ýigitler, munduňyz azaldy bölüp goýberiň. Owa, berekella Makaş pälwan boldy. Ikinji mala göreşip ýykylan pälwanlar, finaldan başgaňyz geliň, finaldan başgaňyz. Çalt geliň pälwanlar. Türkden gelen gymmat bahaly kostyuma göreşýäňiz. Geliň pälwanlar, Tahyryň goýan baýragyna. Gitme. Muratjan pälwan boldy adamlar. Halal kasym. Babasynyň goýan baýragyna Muratjan pälwan boldy adamlar. Berekella Muratjan pälwan. Gözüň aýdyň, bir toýum gutla Muratjan pälwan. Murada toýlaň. Elen gelin aýasyn. Sag bol Murat pälwan. Gowy göreş görkezdiň. Berekella. Göreşdir tok, çagyr çagyr göreşdir bije gerekde. Çat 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 çat. Göreş pälwanla göreş. Göreşiň pälwanlar. Gahrymana kim berdi? Araka pälwan Gahrymana berdi. Akky pälwan Ýylaldan, Alýoş pälwan Görogludan. Çykanyň goýan baýragyna göreşeňiz pälwanlar. Eziz pälwan, Kassumalak gymmat bahaly. Gumalak pälwan Ahaldan, Eziz pälwan Ýylaldan berekella. Eziz pälwan boldy adamlar. Dalaşgär boldy. Çykanyň goýan baýragyna dalaşgär boldy. Eziz, gitme. Gitme Eziz, berekella. Gitme. Türkmen göreşiniň bezeg berýän emelleri aýlap gyýak götermek emelini ýerine ýetirdiň. Sag bol inim. Özüni, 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 özüni. Berekella pälwanlar. Tagan, Tagan Uç pälwan. Berekella. Kemal pälwan boldy. Dudu pälwan boldy. Täze durmuşdan Dudu pälwan boldy. Alýoş pälwan göreşdi Wakgy pälwan. Göreş pälwanlar, göreş. Owo, koýan kostýumlara çykanyň goýan baýrak. Merdan, Eziziň baýragyny ber. Ikinji öküze göreşip ýykylan pälwanlaryň arasynda o şola şola aýtdyň o. Finala çykan alýar, finala. Ay bular ikele goýber. Wagt alma ikele goýber. Ýaňky ýykanla gel, ýykan pälwanla geliň orta. Ýykan pälwanla orta gel. Wagt almalyň pälwanla gel. Görüş pälwanla, görüşün pälwanla. Alýoş pälwan, Akky pälwan, görüş. Goşa galaýdym. Wagt alýan, goşa galýar. Görüşdirmeli tu. Wagt kän baýrak kän. Aýtdymlar, boşa galaý bir. Indiki gezek birinji görüşi. Indiki gezek. Gahryman pälwan adamlar. Görogludan, Dudy pälwan täze durmuşdan. Eziz pälwan ak eşikdäki Ýylaldan, Kemal pälwan Tejenden adamlar gara eşikdäki. Gymmat bahaly kostýumyny ýok göreşýäňiz pälwanlar. Çykanyň goýan baýragyna göreşýäňiz. Aldım. Ýene bir pullardan alýar. Alýar. Tahyryň goýan baýragyna göreşýäňiz çykany. Göreş pälwanlar göreş. Dudu ýykdy Dudu. Dudu ýykdy Dudu. Kemal pälwan boldy adamlar. Gahryman garşy biletdi. Ýykyp barýar. Akky pälwan boldy adamlar. Akky pälwan boldy. Dowamyny al, dowamyny. Allah. Telewizoryň finaly. Orta geliň. Şatlyk bilen Azat. Telewizoryň finaly. Ýykylanyňam bir janly baýragy bar. Geliň pälwanlar, geliň. Goýber owala ba, akym bar, akym goýberiň. Bular näme, zakazmy? Yıkılana canlı, yıkılana Tagtadan Azat pälwan. Gaýtala. Ahal welaýatyndan Şatlyk pälwan. Berekella Kemal pälwan. Finala çykdyň. Ine hormatly adamlar. Gowy göreşdi. Aziýa çempionatynda göreşdi. Ine şu pälwanlaň haýsy ýykdy adamlar. Şu toýuň telewizor baýragynyň pälwany bolýar adamlar. Ýykylanyňam bir janly baýragy bar. Ikisem öýlenen ýigidiň kursdaşy adamlar. Tejenden, Ahal welaýatyndan Şatlyk pälwan, garşydaşy Görogludan Azat pälwan adamlar. Göreşiň pälwanlar. Telewizor baýragyna mynasyp bolýaňyz. Myrat agaň Döwletli ojagyndan bir sany telewizor baýragy alýaňyz. Ýykylanam janly baýraga mynasyp bolýaňyz. Bular kostumbalak. Ýanyňa barmaýar ýigitler. Tek boldum diýinçe. Kemal Pälwan, Ahal welaýatyndan, Tejenden adamlar. Dudy Pälwan, Täze durmuşdan çykanyň goýan baýragyna göreşýär. Tahyryň goýan baýragyna göreşýär. Berekella Pälwan. Ahal welaýatyndan gelen Pälwan. Şatlyk Pälwan özüniň pälwanlygyny ýene bir gezek subut etdi adamlar. Berekella Pälwan toýuň gutly bolsun. Şaly baýramlar. Sag bol. Gowy göreş görkeziň. Al al. Türkmenbaşy topragy inim myhmany pälwan diýilýän toprakdyr. Mydam gelip dur. Sag bol inim. Ikinji öküzi göreşip ýykylan pälwanlaryň arasynda finala çykdy adamlar. Kostum alak baýragy bar. Kemal pälwan Ahal welaýatyndan Dudy pälwan täze durmuşdan adamlar. Final, final. Berekella, Kemal pälwan boldy. Bırak tutayım. Berekella, pälwan. Äwr, toýuň gutlasyn. Berekella. Kemal pälwan. Bezirgen pälwan Şamahydan. Toýlaryň bezegi şu pälwanlar hemmesem. Gowy görüşen pälwanlar. Görüş pälwanlar 50 dollar. Şu toýuň pälwany. Pälwan men adamlar üçin göreşen. Ortadan, ortadanam gitmeýär. Ortadan gitmeýär. Allaş Pälwan Köneürgençden. Atabaýew diýip tanalýan Kakguş Pälwan Türkmenistandan. Muratjan Pälwan Bugdaýyldan. Kim bilen göreşýäň sen? Bol bol bedirýär. Bol. Boşa galdyň. Kemal Pälwan boldy Tejenden. Berekella anym. Alo. Al. Owe. Ýok, görüşdi. Eh? Berekella Pälwana berekella. Ay dubadakymy? Hawa. Saatdan aldan çalşaýam oğlum. Jaňa tıkor soň. Min bolup durýar. Şony ýaly etdi wet, şo içini gör. Kakguş bilen Allaş. Murat bilen, Murat bilen görüşdüm, Murat bilen. Rahman bilen Murat görüşdi. Agajan bilen Güçmyrat. Agajan pälwan boldy. Gitme däl ortadan, Agajan. Gitme. Kuşak, kuşak. Kuşak nere? Kel kel. Kel. Oldu. Allah şaram oldu. Gitme Allah. Oldu. Allah. Wagt al. Oglanlar tijak görüşün. Editen oglan aldın ha birinji kan bilen görüşdü indi. Allah bilen görüşün Edil. Edil. Gel bar Allah görüş. O birinji görüşdü. Allah oglan aldı. Birinji kan diyen. Olmayın. Kahraman pehlivan oldu. Gel bäri gel Kahraman gitme. Gitme devam ediyor görüş sonuna çevir. Muratjan bilen Rahman pehlivan. On para görüşer. Nur verdi. Nur verdi. Nadiye kapyan. Yakınladı mı ka? Top yakınladı mı? Şolar ikili geçirin bolmajak oldu. Gel ver. Bol, daway. Ýykylşmadan ikili geçirin. Bol bol çakganlygyň. Aýryl, atka. Görüş ikili. Wagt ýok, oglanlar wagt ýok. Bir adama 1000 adam garaşyp otyr. Öýlänki toý bar yani. Rahman, göterip pyrladana. Muratcan göteren bu oyun. Yine vardı, yine bir tilki kaldı bakalım. Yine bir Berekella Pälwanla berekella. Bakalım Berekella Muratjan Pälwan. Welaýatymyzda häzirki wagtda iň ýokary derejeli pälwan şu adamlar Muratjan Pälwan. Agram 170 kilo gelýär adamlar. Häzir üstü bolansoň birazrak gaýtdy agram. Tohum oglan, tohum oglan. Göreş pälwanlar, göreş. Muratjan, göreş pälwan, göreş. Gahryman ikiňiz gelin ähelmen. Gowy göreş. Okey pälwana gelşen adam. Göreş pälwanlar, göreş. Myhman pälwan. Dünýäniň çempiony Rahman pälwan adamlar. Gaty ussat pälwan. 100 kilode iň güýçli, ýurdumyzda iň güýçli oglan şu adamlar. Moskwada, Leningradda, Gyrgyzystanda, Täjigistanda, Özbegistanda çempion bolan şu. Daşary ýurtlarda suraty bar şul oglanyň, Rahman pälwan. Myratjan pälwan, göreş Myratjan pälwan. Myratjan pälwanam şu toýa güýçli taýýarlykly gelipdir. Berekella pälwan. Allabaý pälwan gözüň aýdyň berekella tüweleme. Şageldi pälwan sag bol diýim senem gowy göreş görkezdiň. Göreşiň Myratjan göreş. Ýykalla gel ýaňky ýykan pälwanla geliň orta. Suw zat içip geliň. Bir munt wagt diýiň. Ha. Rahman göter Rahman. Rahman pälwan bir munt wagt berilýär pälwan. Rahman pälwan adyny eşidediňmi muň? Rahman Myratjan diýip. Şo pälwan şu. Aý hemme welaýatlarda pälwanlar jaň edýär şo Myratjan diýen pälwanymyza tüweleme. Gowy pälwan eken diýip. Myradyň işgärleri bir suw äkelip bermäň haýyşt edýäs. Geliň, bir gaýrat ediň indi alyp çykalyň. Bir iki bedre suw äkeliň. Geliň, pälwanlar, geliň. Myratjan pälwan, gel pälwan, gel. Gel. Gel pälwan, gel. Myratjan pälwan, Rahman pälwan adamlar. Myratjan pälwan. Pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Jeýhun studiýa sizi ýazgy edýär pälwanlar. Etrabymyza, welaýatymyza bir belli studiýalaryň biri. Jeýhun studiýa ýadygärlik alýar sizi. Göreşleriňizi görkeziň. Daşary ýurtlara Ýutuba goýýar ertir şu göreşleri daşary ýurtdaky doganlarymyzam görýändir pälwanlar. Jeýhun studiýa sag boluň. Ýazmyrat sag boluň inim. Sogap iş edýäňiz. Berekella göreş pälwanlar. Göreş berekella. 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 Muratjan pälwan boldy adamlar. Şatlyk Tejenden. Şatlyk Tejenden. Suhan gel. Muratjan pälwan. Berekella Muratjan pälwan. Şu toýa taýýarlanyp gelipdir adamlar, Myradyň toýuna. Suhan gyzyly üýşden. Gel, ýaňky. Şatlyk bilen gel. Elini at baýragyň bar, Baýmuhammet goýýar. Gel, saňa-da hudaý ederin indi. Senem toýa gelme. Gel çakyra. Ýaňky nol bar-a, nol, nol. El dolar näzir göreş durlar. Ay. Görüş Muratcan görüş tüweleme berekella. Suda güne nam. Görüş pälwanlar, görüşüň çaltrak çaltrak görüşüň. Finalda bar. Görüş pälwanlar. Görüş Muratcan pälwan. Görüş pälwanlar, görüş. Ağasy ýoldaşyň goýan baýragyna 50 dollar baýraga görüşüňiz pälwanlar, höweslänip görüşüň. Ne dört baýagyň elinde. Gök eken özüm reňki. Eziz pälwan adamlar, Ýylaldan, Gahryman pälwan Görogludan Eýranda çempion bolup gelen pälwan şu. Jelal Karyň ak patasyny alan oglan şu. Didarlaşyp şoň bilen bile düşen, surata düşen oglan şu. Gahryman pälwan adamlar. Oň bilen bir didarlaşmak hemme ynsana bir nesip hem etipdir Allah. Görüş, gahryman pälwan. Şat pälwan Tejenden görüş. Suhan pälwan görüş. Berekella pälwan. Tejenden gelen pälwan oldy. Görüş pälwanlar. Agajan pälwan. Ýylaldan. Allabaý pälwanyň ogly Kommunadan. Kemal pälwan Tejenden. Allaş pälwan. Köneürgenç 40 ýyllykdan. Nuruş pälwanyň şägirdi. Görüş pälwanlar, görüş. Pälwan boldy baýramly. Adam pälwan boldy. Çar çar. Al içeri. Görüş pälwanlar. Ya Murry pälwan iki Murat görüşýär. Ikiden Murat pälwan. Ýylaly sag sergeden. Gel boýlaňyzam deň tüweleme gel. Açyk inne bar ýöne birazrak. Baldyrda bar. Muratjan pälwan, Murry pälwan Ýylaly sag sergeden. Ädim ädim ýakynlap barýaňyz. Agasynyň goýan 50 dollaryny. Tejenden gelen pälwan boldy. Kemal pälwan tüweleme. Kemal bella. O görüşüň bar eken, berekellahi. Baýrak bermeli şyhallara baýrak berip durmaly. Allah. Baýrak bermeli ýykan pälwan. Gahryman pälwan. Göreş Gahryman pälwan Eziz pälwan adamlar. 50 dollara barýar pälwanlar. Göreş. Bir tutup göreliň. Onu eriji bar. Özünden bere olmaly. Wagt alyp dur. Berekella! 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 Gahryman pälwan boldy adamlar. Gahryman pälwan özüniň pälwanlygyny ýene bir gezek subut etdi adamlar. Ey pälwan, iki sany, ikisem Murat. Ady bilen tanalýan pälwanlar Muratjan pälwan. Öz etrabynyň pälwany Bugdaýyldan. Myrry pälwan, Ýylanly Tawus Çerkezden. Muratjan, görüşüň Muratjan. Kak arkaňdan. Kaksaňam aman, görüş. 50 dollar baýragy berýär şul adamlar. Görüşüň pälwanlar, görüş. Berekella, ýylaly tarap alyp git, ýylaly tarap. Gyzyl takyryň üstünden goýber. 50 dollar görüşüyor. Ya yıkalla gel yıkalla. Ya yıkan pervarla gel orta. Молодец. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Şu göreşlerden soň finallara başlaýar adamlar. Молодец. Hadi hadi. Şu göreşlerden soň final göreşlere başlaýar. Ýaňky ýykyp duran pälwanlar orta geliň, ýykyp duran pälwanlar. Şu 50 dollary göreşip ýykyp duran pälwanlar orta geliň. Ağazan Gahryman. Berekella pälwan. Ha pälwan berekella inim. Tüweleme. Sagdan çepden aýlap götermege men ýerine ýetir. Oldy. Kele göreş boldy. Göreş saklat duňay Murat. Göreş sak çaltrak göreş bersene. Gahryman. Gahryman Ağazan. Oh. Ay orta gelseniz de gel. Gel gel orta gel. Gel kuşak alyp gelin yani. Yuvaş yuvaş kaptaldan kiçiklerin birden birden şuna görüştürüyor. Emmeniz yürümeyin. At tutulanlar gelsin, at tutulan pehliwan. O yok, arasında görüştürüyor. Arasında görüştürüyor, arasında, arasında. Görüş pehliwanlar, görüş. Bir munt batyrlar, Muratjan pehliwan görüşini. Bir abraý berin pehliwanlar, görüşün. O görüşde bolupdy bu adamlar. Şulay ýaly pehliwanlar köp bolsun daýy. O begla. Bolýar, görüşdirýäs. Berekella. Nice. Berekella, berekella pälwanlar. Nurberdi pälwan boldy. Öýlenen ýigidiň babaşy. Berekella Myratjan pälwan. Görüş. Berekella, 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 berekella. Bolana. Böyle oldu şu pälwanyň insi boldy, berekella. Boldumy, bolanmy? Ber bayrağı ortadan ver yahu. Ber. Ýene ber. Ver. Berdan. Görüş, görüş. Gel gel ýa pälwan, Agajan gahryman. Gel gel. Gel gel Agajan gahryman. Ne kim var? Bir gaýrat ediň adamlar, hemmäňiň gapyňyza toý diýip baraly adamlar. Başlaşynlar işan agalara doga dileg etdirip bir on ýyllap soňuna çenli bir gaýrat ediň adamlar. Boluň pälwanlar bol. Ne toýuň finaly adamlar. Azim pälwan Ýylanly sawuş çerkezden adamlar. Her bu toýlarda finallar alyp beren Azim pälwan adamlar. Kän toýlaryň finalyny alan Rahman pälwan. Toýuň bezegi birnäçe finallara alyp beren Rahman pälwan adamlar. Ahal welaýatyndan Tejenden. Azim pälwan welaýatda iň ýokary derejede göreşen pälwan. Gaty arassa göreşen oglan. Dawy jenjel ýok. Ine bize biziň pälwanymyz. Ikisem adamlar pespäl oglanlar şular. Gönli adamlar bar. Bir gaýrat ediň gözün şu dört aýak adam başgamyz. Bir oturalyň dört aýak. Bir aşak oturalyň adamlar. Ýani nerden? Kim? Agam bir haýyş gaýrat et agam. Olakan haýyş. Hawa, bir gaýrat et agam. Olakan haýyş. Adamlar. Agam sen bar. Garaşyp dur. Diňläň adamlar. Erejep pälwan bar. Erejep mugallym şu toýuň pälwanlygyň emini bolýar. Galanymyz oturalyň adamlar. Gel oturalım bäri. Gel gel adamlar. Erejep aga, özüň görüşdir. Alim pälwan. Ýylaldan. O ortada görüş o. O ortada. O tertibi bolmaň pälwanlar. Ýene zakaz göreşlerim bar adamlar. Bir zakaz. Cuma geldi giýew goý elime. Dudy bilen Gahryman diýe gel çakgan göreşip berin me. Dört baýraň alýar. Ne dört baýraga da baýragy. Şpälwanlaň bar adamlar, ikisem güýçli pälwanlar. Toýlaryň bezegi, uly baýrak baýragy finallara alyp beren pälwanly adam. Pes päl oglanlar. Adamlar. Başlaýşymyz ýaly bir sowaýlyň adamlar, hemmäňizden haýyş. Orta ýürmäň, bir gaýrat edeliň adamlar. Göreşiň pälwanlar. Soltan bolup bu dünýäni tutan ýok. Dünýä aşdyryşdan doýup öten ýok. Arşda Alla paýhasyna ýeten ýok. Adyň galar eden işiňe görä diýýär. Ine şu pälwanlar Myrat agaň toýunda at almak üçin göreşýärler. Mydam sylaýanlar uly kiçini, Puly üçin aýra tutmaz kişini. Mätäç bolsa bitir bendäň işini, Tuwak hajy geldi toýa. Görüş. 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 Berekella Rahman pälwan boldy gelin. Gel gel Salih neme gel. Gel gel. Rahman pälwan gel. Howlukma, howlukma. Nesip etsin diýim. Hudaý adamlar ýaňy aýtdy. Bir gaýrat. Gaýrat edeýin. Ine şu gün Myrat agaň Döwlet Bozoglundan goýlan öküz baýragyna Ahal welaýatyndan gelen Rahman pälwan boldy adamlar. Ikinji öküz baýragyna Hemmäňize Hudaý ýetirin şuny ýaly toý bermek. Sag boluň toýa gelen adamlar. Gyzykly ýerini soraýarlar. Toýuň gutly bolsun Myrat. Satyn alyp diýip. Gelniňe ýagşy, ýaşlaryň bagtly bolsun. Nesip etse indiki altyn toýuňa geleýin, altyn toýuňa. Toýlaryň köp bolsun. Sag boluň köp. Sag boluň. Time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape,